Sen muny eşitdiňmi köpürjik? Adam konstruktor bizden haýyş edip dur, galan akylly ýylary köp wagta açyk goýuň diýip dur. Erbet. Men muny diňlemelimaý? Agzyňy ýum. Sen nämeni ýapdyň? Agyz ýog-a. Bolýa, onda şeýtsek nähili bolar? Biz ýyldyrym ýaly ylgar. Biz bir-birden geçeris siziň saýlan gezelenjeleriňizi. Eger halamasaňyz, siz ony geçirip bilýäňiz. Näme, şu wagtmy? Hawa, şoň üçin süňküňizi eliňize alyň we gözleri ýadyňdan çykarmaň. Biz ýola Dur, biz barýarys. ýaňky gezelenjeden gelip-dä! Ow, dur, bu tanyş gelýär. Eger bu sen saýlan gezelenjiň bolsa. Salamaleýkum! Bu günki seriýada hemme zady awlaýas. Men gyzyl kitaba girizilen gyzyl ýüpli gergedeni awlaýan. Eh, çagalygyň tagamy. Näme bolýa? Eh, süýji et.